Assalamu alaykum. Meni şul häzir YouTube channeldan görýän türkmen doganlar. Hemmeleňize assalamu alaykum we rahmetullahi diýen. Görşüňiz ýaly öten wideoda aýdypdym. Bogdaý bazarda pilim dolmakçy diýip. Bu gün nesip bolsa özüm bogdaý aljak. Birem bogdaýyň nyrhlaryny sizlerden habardar etjek. Bu gün bogdaý bazara gelip Mandaýda şu wagt häzirlik ýapýan. Dostlar meniň wideolarymyň dowamaty gelmesi üçin kanalyma subscribe ediň, like etmäne ýatdan çykarmaň, paýlaşyň, kömekleriňizi esirgemäň. Onda geliň bogdaýyň nyrhlaryna görmäne başlalyň. Görşüňiz ýaly dostlar. Mana geldik. Juwan bazara. Orada juwan bar. Juwan näçe diýýärsiň muny? Ee, nyrhyn. 250 diýer eken sizlerde barmy ýokmy? Görkezeýin. Dostlar mana bu juwan görşüňiz ýaly. Dünýäň ýüzünde başga türkmenlerde ekilýärmi, ekilenýärmi bilem ýok. Men Afganistan türkmenleri şu juwanlary ekýär. Biller juwan diýýäs muňa. Sizler näme diýýärsiňiz bilmeýärsiň. Munuň sirse 250 afgan diýip otyr bu dostumyz. Bir siriň 7 kilo bolýar. Hasaplap görüberiň şondan. Ýani bolamasa ýigde. Bolam ýigde. Näden ýigde? 200 diýýär muň sirse. Görşüňiz ýaly mana her kim e, e, bogdaý aljak, bogdaý satjak, juwan aljak, juwan satjak bazar. Mana bulam bilen künjimiz. Türkler susam diyor, biller künji diyoruz muňa. Hawa. Muň sirsi näçe? 900. 900 diyor sirsini künjiniň dostlar görşüňiz ýaly. Eee mana şu bilen bile künjiň ýany dus, künjiň ýesem mana gapdalynda otyr. Eee näçe diýdiňiz? 900. 900 diýýär sirsin dostlar. Munuň ýagy eee owaly zeýtun ýagy, yzyndan künji ýagy diýip men hasaplaýan. Zeýtun ýagyň bir ýagşy ýeri bar, Kuranda geçen, birem eee dertlere derman bolýar çalynsaň. Bul bolsa palaw üçin has ýagşy. Dostlar görşüňiz ýaly. Künji. Juwanam bar, bogdaýam. Bogdaýlaryň nyrhlaryna garaly. Bogdaýlaryň näçekä bogdaýlaryň nyrhlaryny? Ee, görşüňiz ýaly dostlar, mana bu ýaşulyň ýanyna geldik. Ee, adyňyz näme ýaşuly? Annamehmet. Annamehmet agamyz mana bu ýerde bogdaý satmana gelipdir. Bogdaý satjak bolup otyr. Billa ýana gana satyn alýan bogdaý almaly. Näden bogdaýyň sirse? 300. 300 diýip otyr bogdaýyň sirsin dostlar. Görşüňiz ýaly mana bogdaýymyz. 300 ogan diýip sirsine. Her kim alar men gelibermeli, bilem ýok men Türkiýede näçe, başga ýerlerde näçe bogdaýyň sirse. Bir sirsem 7 kilo bolýar dostlar. Menem almakçy nesip. Arpa. Arpana türklerem arpa diýýär, millerem arpa diýýär. Ee, mana bu arpamyz billeriň görşüňiz ýaly. Mana dostlar bu arpa. Bu arpa diýýär. Muň sirsi näçe? Çara bilýärmi? 280. 280 mişin. Kunja mana ýaňky görkezen kunjymyzdan bular mana 900 diýýär. 1000 ana şu, şu arada degişiyor bogdaý. Hawa mana bu ýerde. Ana her kim Börä gelipdir. Birisi bogdaý satyp, e, gün güzeranyny görmekçi. E, ol bul zat aljaklar. Birisi bogdaý aljak, bogdaýy ýok. Ana. Biller mandaý diýos börä. Bogdaý bazaram diýýär ýola. Görşüňiz ýaly. Wol bilen özüme mana bogdaý aljak şu gün nesip bolsa. Bular bolsa jellap e, bogdaýlary al, lükge alýarlar-da lükge äkidip e, şähere äkidip satýarlar. Ýok, benim ýok. Bir Hawa. Her kim çäresini etmek üçin bul bazara getirip bogdaý satjaklar, e, pomadar aljaklar. Ana Bu arada pomadaram satyp otyr ekenler. Görşüňiz ýaly. Bular käde türklere kabak diýýär, muňa bilmeýän. Başga türkmenler näme diýýär. Mana bulam käde eken. Bu näme Muhammet aga? Käde. Olam kädemi? Bular maşyn. Şunu näden diýýärsiň? Şunu 350 350. Aha. Mana görşüňiz ýaly bogdaý bazaryň içinde bu ýerde çäwdiş, e, tonka diýos, bu zatlar satýarlar. Otda çaý gaýnatmak üçin bular. Bular mana gäziň üstünde otda bolýar. Ol güpi diýip. Hawa. Mana bulamasa güpi bolmaly dostlar. Ak gaýon güpi. Ak gaýos munda. Bulam elek un elemek üçin. Un elemeli. Un elemeli elekler. Hawa, bulam mana horjun. Eşegiň üstüne, motosikliň üstüne goýsaň bolýar. Bulam bürünç. Palaw edilýän bürünç. Mana Mekge, Müsür diýýär muňa türkler. Bular mana çaý. Mana bu ýaşulam bu ýerde satyşdyryp otyr. Görşüňiz ýaly dostlar. Gözranyň e, nemeleri tyrmazja gazana. Dibuhor gazan. Näçe boldy? Salam aleyküm. Bugdaý getirdiňmi? Näçe diýip otyrsyň? Menä 300 diýdim agam. Men aljak-a, bugdaý aljak-a. Täze ýeriň bugdaýy termaýda ýan bolýar. Muny nämä bermäne termaýda bermek gerek ýokmy? Ýa, sen şu durşuna ber, neme ber, appak nany bolýar. Gyzyl unly udy bereýinmi? Hä. Sen hiç termaýda hajat däl. Men özüm hem şundan demek ýok. Düşüp dursa nämeçe, gupläp. Düşmüyor. Bäräk berseň, mana alaýyn men şuny. Düşen ýok. Ülpediň bogdaýsyz dur öýde. Hawa, ülpediňde bogdaý ýok şu bilen öýde. Bir tam neme? Bir ýaparlyk e, un galypdyr-da. Öýde. Gaýtmana ten wagt. Bir bujy, iki bujy da. Satyn almaly bolup dur edäşin. Gerek bolsa ýene alaýyn. Bunu näçe berjek? Bunda ber jor gel. Ha jor geldi ne azana. Ol dilendir-de şon maňa berip goýsaň häzir muny. Maňa berip goýşuny. Men aýlanyp ýörmäýin. Ýok, haýyr diýin tek men. Saňa men başga bir neler çykaryp düşünmede ýagyna garam, matrapyna garam. Ýok, bugdaý gurug zaten. Ol sen alsaň men onda özüm giden ýan boljak amma. Oho, ina, gördüňmi? Men şul ýok, oň içinde şul gurug. O ýerde maňa mälim özüme ekinim mälimde. Bag bar etse. Ber dogaşyn pygambere gel tek bir zat edi. Ber goýar. Bu medan haýyr. Aýtsam aýtsam bu adam on ýana. Ýa-da baş goýup berer. Ana. Gel tek ölçäsin. Mana dostlar men azlyk bogdaý aldym. Nesip bolsa. Bu ýaşulymyz näme üçin gelip dur? Kamun soragyny näme üçin gelipdir? Ýaşuly siz näme iş etýärsiňiz bu ýerde? Bogdaý almakçymy ýa bogdaý satmakçymy? Bogdaý almakçy. Siz hem almana geldiňiz, ha? Hawa. Aha. Bu ýaşulam bogdaý almana gelipdir. Näden bolsa aljak bogdaý? Men kemaýsy bile bereýin size bolmasa. Aýdym. Ha? Aý dostlar mana Pygam aga mununda ölçäber oýluk. Eee dostlar görşüňiz ýaly mana azajyk bugdaý aldym. Eee azda kände. Görä gelip durun ýaşulular, ýaş kiçiler kän. Her gaýsy bugdaý almakçy, bugdaý satmakçy. Size geple. Sizem gene gene näme çetýärsiňiz bärde? Bunda mana bugdaý alyp ýör, künje, jüwen, bugdaý şolar ýaly zat alýas. Alyp satýarsyňyzmy ýa iýmek üçin? An toýak diýýär. An koýak diýýär. Bir näse aýladyňyz ýagşy. Ha, ondan başga galýar da, kireýimiz da motora. Ha, garyp garypçylyk da. Hawa, garypçylyk ýagşy. Aý başga garypçylygam ýok, şuny satyp ýemeden bolsa. Hawa, hawa, makul. O taýda onda satyp bilseňiz galýandyr az. Ha, on 20 galýar ana bir näme motor kireý galsa besden alylar. Hawa. Bir sizmi ýa börden şu rakam alyp gitýän ýa känmi? Gitýän 108 bar alyp gitýär günde her hepde. Indi bugdaýyň nyrhlary ýokary garşymy ýoksa düşer diýip umytyňyz barmy? Şendan ýokary garşy azajyk. He, aşak düşmäge umyt ýok şonda. Ýa, ýa, derwada. Gelen Huda mir. Aýanda Huda mirban. Arzançylyk bolup gider. Inşallah sabır. Ekinçilik bolsun. Hawa, makul. Bolýar sag boluň onda. Dostlar mana görüşüňiz ýana gana dostlar. Öňki wideoda aýdypdym. Mandaýa gelip bugdaý bazara gelip sizlere bugdaýlaryň nyrhlaryny aýdaryn diýip. 300 men aldym mana 295 300 bar 280 maş töwerekde nemet ýok. Ýene wideoda görüşinçäk dostlar. Hoş sag boluň. Bu ýerde sözümi hatyma berýän. Kanalyma subscribe etmäni, like etmäni ýatdan çykarmaň. Özüme-de bogdaý aldym. Näçe geljek göreli, näçe syr gelýär? 47 kilo taksim ýetdi zarbe. Nä, 47 kilo geldimi? 47 ýarym kilo. 47 ýarym kilo. Hawa, 47 ýarym kilo. 295-den 2001 rupiýa. 2001 rupiýa. Aha, 2000 eken dene. Bolýa dostlar mana görşüňiz ýanak sözüme hatyma berdim bogdaýam aldym bu gün bazar mana mandaýdyk erte bazaram inşallah nesip bolsa garkyn gidip garkyn bazary sizleň hyzmatyňyza ýetiren diýip umytym bar dostlar häzirlikçe hoş sag boluň sag aman.